Şeýlegem şugun Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matagatynyň başlygy Gahryman Arkadagymyň görkezmesi boýunça Arkadag şäherine Gurbanly Berdimuhammedow adynaky howunarlygy meteş şagalary himayet bermek boýunça haýır takabat gaznaty bilen ýurdumyzyň sport ýyllygy we aga gurulşy gyzygy kärhanalarynyň arasyna durmuş maksatly binalary gurmak we ulul bar bolanlaryny döwre wapyşdyrmak boýunça iki tarap bilen şertnamalary gol çekmekde barasy boldy. Arkadag şäherine alalaşan şertnamalary laýyklykda ýurdumyzyň sport ýyllygy gyzygy kärhanasyna jahan dörejlik merkeziniň binalaryny döwre wapyşdyrmak we onuň çägine köpürli sport toplumyny gurmak hemde şehitler mescidini döwre wapyşdyrmak we onuň ýanaşyk ýerlerini awadanlaşdyrmak wezipeti ananly. Şeýlekem gol çekilen şertnama laýyklykda aga gurulşy gyzygy kärhanaty Azerbaýjan Respublikasynyň Füzuli şäherine gurulmagy meýilleşdirilýän mescidiň taslamasyny taýýarlamak we ony gurmak işlerini ýerine getirer. Munyň özi haýır takabat gaznasynyň alyp barýan insan pörwerlikli işleriniň geriminiň barha giňelýänliginiň aýdyň nyşany urly.